Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşy da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşyz. 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň aranyşmagyň Watan ýylynda mukaddes garaşdyrmadan şanly 30 ýylygynyň belenilýän ýylynda uly üstünlik göre gadanmak Türkmen maşydaky negti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň esasy wezipesidir. Milli iqtisadymyzyň esasy puduklarynyň biri bolan bu toplumda önürleýän önümlüň görnüşlerini artdyrmagy hormatly prezidentimize möhüm uğurlaryň hataryna kesitdi. Yurdumuzda daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şolfany negitgimi pudugyna hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maýy goýum tasamlary diňe bir içerki bähbitleri däl, eýsemi ählimumy awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösürmäge de ýardym edýär. Şeýlelikde beýtarap Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän açyk gaplar syýasaty döwletiň hem halklaryň arasyndaky dostlyk şeýlede hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny berkitmegi iş ýüzüne durmuşa geçirmäge gönükdirendir. Hormatly prezident bilen öňden görjülükli syýasaty netijesinde ýurdumyzyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmäň ýoluny köp uğurly işleri amala aşyrylýar. Garaşy diýarmyda durmuş ykdysaty dönüşdirmäň maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň senagat kärhanalarynyň şolsany Türkmen maşydaky negti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňüne de belent wezipeler goýuldy. Bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýlede täze tehnologik desgalary gurmak, aba saklamak, hemem büyük dönüşde iş etmek möhüm bolýar. Kenar ýakatyndaky negti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky polypropilen örtügini önürýän önümçilik ykdysady netijeleri ýokarlanmagy mümkinçilik berdi. Bu önümi önürmek boýunça şu ýylyň 2 aýyna meýilnama artygy bilen ýerine ýetirildi. 300 tonna derek 1322 tonna önümüň önürlmegi gowunurjy netijedir. Şu ýyly negti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky 1-nji hemem 2-nji baş peterleji elektrik bekatlarynyň durguny täzelemek boýunça işleri ýokary diýip güne dowam etdirler. Energetika pudugynyň kärhanalaryny tehnika hemem tehnologik taýdan täzeden enjamlaşdyrmak, giň görnüşli negti hemi önümlerini önürýän döwrewap düzümi, alymy esasan ýani önümçilikleri döretmek esasy uğurlaryň biri bolup durýar. Bu urda beýlenen meýilnamanyň amala aşyrylmagy sebepleri senagat taýdan ösürmegiň, milli iqtisadymyzda köp taraply ösürmegiň diýiplerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň putulanylmagyna, halkymyzyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna hyzmat eder. Ýurdumyzyň nebitgat pudugynyň önümçiliklerini döwrewap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäsleşigi goýup önümlüň möçürlerini hemem görnüşlerini hasam artdyrmak, önümçilik tapgarlaryny emele gelýän uğurdaş gadary netijeli ulanyp olardan dünýä bazarlaryna geçigini harytlary önürmek döwletimiz üçin ören peýdalar. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň bähbitler. Nevtga senagaty uglavadaro serişlerinin äwurt ulgorlaryny eýbolan Türkmenistanyň ykdysadynyň esasy puduklarynyň biridir. Hormatly prezident bilen döwlet syýasatynyň ileri sürýän uğurlaryna laýyky ýalňyş energetika toplumyny döwrewaplaşdyrmagy, hemem diversifikasiýalaşdyrmagy uly maýy goýum serişleri gönükdirilýär. Alymy tehnika ulgamyň soňky gadanalarynyň öňde barjy tehnologiýaň hemem enjamlaryň işiň ornaşdyrmagy netijesinde pudugyň innovasiýa ötüşi üçindirýär. Ýurdumyzyň dünýädäki energetika döwlet hökmündäki orny berkidilýär. Hormatly prezident bilen ýalňyş energetika toplumynyň önümçilik kuwatlyklaryny berkitmäge berýän uly ünsü toplumda täze uğurlaryň kemary gelmegi üçin edýär. Gahrman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň nebitgat senagatyny ösürmegi 2030-njy ýyla şeýle döwlet üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine ýurdumyzyň içinde hemem daşary döwletlerde eslebilirliýän dürli nebit hemem gazhimi önümlerini önürýän innowasion tehnologiýalary esasynda täze önümçiliklerini döredilmegine aýratyn üns bermegi netijesinde häzir pudugyň kärhanalaryny tehnik hemem tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň wezipeleri üstünlik geçirilýär. Bulgamda gözüň usulýan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi ýurdumyzyň senagat taýdan ösüş depkinlerini şartlandyrmagy, milli iqtisadyň eksport kuwatyny köp uğurly esasy ösürmäge, hemem putulandyrmagy, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümlüň köp görnüşleriniň önürilişini artdyrmaga ýardym